Qoňşymy da sere daýda. Kirler happa bolsa da çykar aýyp durgy. Radajyk. Emersidir ötýän şu goňşy. Ay port bile kaywa. Bu goňşyny da happa kirlerini çykarypdyr da daşary. Vay şuň ya sodasy goýdaýa kirmaşyn gowy işlerini ötýän. Barp aýdaýsam kalmaýar. Bir gün aýdaryn oşuňa. Oy, kakasy. Goňşymy da makryumany öwrenipdir. Ya şol kirmaşyny bejerdikdir. Bugüne arassaja kirlerimi? Ayok kaywan. Men mara şu gün irden sen turmakan. Aynalanmaz ýudum. Belki şondandır. Birine at bakmazdan öňürti, ilki bilen öz kemçiliklerini düzedim. Birar usul iste. Ya tatam o xari. Näme İsadan bana ama günlüğünü yük basma ama çıksa o işte no. İşte gip çıkıp ya birar ettiler öyle etme ne ödüm näme iş gıpçılıgam. Şoda. Bunu git o. Menem goýja iş göp bolsa tapda gitse o. Sen gitsen men durmaýan bärde basynmasly. Aycan näme gitse onlamy 1 miliondur. Näme soň getirecek birar iş gıpçılıgam onu sen işlep. Sen yerine dag bolsam ýaşa bolan bolsam da gitsek o. Irden çaksamasa iňe. Kire ýederdim ol iş taýda şoň gepin çekip işlemek. Bollana sağ ol gitdim men etsek ka sudatlarym saňa tapşyrýan sağ ol. Sağ ol. Git. Bol. Alo Cuma. İş var ya, go arafta zer. Yanımda. O. Aylık go. Gel. Birinci aylyk maňa bermeliler bolara. Boldan. Bas. Sağ bırak. Garaşcan gel. O Ali allaryan başlyk. Araş otyr olsaňaş bak bir işden çykdylar. Bol. Sağ ol. Açaýjaş, çykakasy. Elek. Men sana bir zat gurrun berýän diňle. 30 ýaşamdy. Meni maşyn gakypdy. Vay, ýadymda kakasy ýadymda. 35 ýaşamda men ýüregimden tutup başlady infarkt geçirdim. Şonda da sen men ýanymdadyň da. Vay, howla kakasy ýadymda. Dagam sen taşap men nirä gidin? 40 ýaşamda. Men tok tutdy. Şonda da sen men ýanymdadyň da. Howla garadagym ýadymda. Men mara bir netije geldim. Sen hele maňa bet bagtçylyk getirýän. Sen men ýanymda bolsaň, men bir günim iki bolmaz. Gedinni gaýdyp görünme men ýanymda. Belan kör sen bolmaz. Allı boýma taýma gitdiňizmi? Kim azallak? Etme. Ne kekman var oyuncu. Dihinli o. Hani bedena iki oğlan yok mu? Uzun yani. Büyük de seyret o. İnme da. Sigura bak sigura. Ah, lu boy matay ol boy. Lu boy. Ah, be. Ne vallahi var oyuncu tayo ama o. Hani tren bak yok. Yine gideyim. Ay bravo. Yok ne? Bak. Şimdi de bana da Hudaya tukun sigura. Ne var yenmesine koyma böyle. Oh ne may? Gelenleri. Vakta tasta elimi. Buratla goyunakta körüyken bekle. Nerede giyeceksin ya? Boş iş gördün. Bu nereye gelmeli avlanır bak. Bunu yatyan erkeksine tutun mu? Bekle. Şunu koymalı etme öğren geç usta. Bazen evet baba ya bana. Yeme o gel tuttun mu ya? Yani bu ditten ki Dede uğurca uğurla. Sen al sakka uğurlaman. tak elimle tanıştırayım seni. Sakka uğurlaman uğurla diye. Ya. Vay. Bu fitness klubunda ulu aksa oğlanlara, kızlara. Oğlanlara 250 manatdan, kızlara olsa 200 manatdan şu vicdanı görünümünden başlap, onun içinde yazılmalı.
Bizim salgymyz 14-nji tapdyr Maliýe dom. Hökman habarlaşyň.